Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2024-nji ýylyň 15-nji marty hepderiňem anlygyny. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasynyň platformasynyň kanallaryna. Hormatly vatandaşlar, şu günkü çykyşymyzyň temasy Türkmenistanyň milli lider Gurbanuly Berdimuhammedowyň alyp barýan siýasaty. Kezzapçylyk, bihepbetçilik, paraxorluk, gyýdorlamak we şu meňzeşler. Gelin biz şu gün Gurbanuly Berdimuhammedow, ýagny Türkmenistanyň milli lideriň alyp barýan siýasatynyň, ýagny daşarky siýasatyny we içerki siýasatyna serp geçelim. Ine hormatly vatandaşlar, sizin bilişiňiz ýaly öňkü zamanlarda ýaşap geçen, ýagny 13-nji noýabryň 354-nji ýylyň 54-nji ýylda dogulan Avreli Avgustin öz ýazyjy dörejeligine şeýle bir pikir belläp geçdi. Adalatdan mahrum bolan bir döwlet bu bir talançylar topory başga da derlip şunu anyklady. Ýagny haçan hökümet başdan başlap hökümet işgärleriniň arasynda we şu döwletde adalatlyk bolmasa, gorap bolmasa, adalatlyk ýürüdip bolmasa, onu şu topor ýagny hökümet we döwlet bir talanç topory. Hökman adalatlyk bolmasa, hökman şu topar halkyny talar. Dik belläp geçdi. Ine şu Avreli Avgustiniň 354-nji ýylyň aýdan sözleri şu gün Türkmenistana urunup bolýar. Başlan. 2006-njy ýylda ine Türkmenistanyň öňkü prezidenti Kezzap Niýazowy öldürip, ýagny Gurbanuly Berdimuhammedow Niýazowy öldürip, Türkmenistan prezident wezipetini basyp aldy. Soň bolsa falsifikasiýaň üstü bilen, ýagny falşiw setler ulan özüni prezident edip Kezzap Gurbanuly Berdimuhammedow ýyllar boýu döwletimize bikan ýagdaýda başlanmak edip gelýär. Ine 2022-nji ýylyň 15 ýanwaryna DWT topory, DWT halk hereketi her wagtdan Türkmenistana diňe ýeketek protestler geçirýän topor. Ine biz Türkmenistana protest geçirjek bolduk. Ine şu protest geçirmäke 15-nji ýanwarda biz öňünden 2 aý taýýarlygyny etdik. 2 aýlap adamlar köçe çağırdyk. Şonu 5-nji ýanwarda Gazakstanyň protestlerini görüp gorkup 14-nji ýanwarda gaçyk edip Türkmenistany hökümete tapşyryp 15-nji ýanwarda gaýdyk geldi şol. Bir sutkadan gowrak Türkmenistanyň içinde bolmady. 15-nji 16-njy ýanwarda gaýdyk geldi. Samolyot Dubay tarap uçup kaçtı. Ine şu gitmäke açyk Hopuzluk Geňeşiniň ýygnagyny watan programasyna geçirip internet ýapmaly, adamlary bir saklamaly. Her vilayetde ýadyňyzda bolsa, vilayetde Türkmenistanyň watandaşlar görenseniz usulýene bolup hemme zatlar usulýene etdiler. Şondan gorkup Gurbanuly Berdimuhammedow öz oğluny usulýene hökümete çağırdy. O näme etdi? Ol Türkmenistanyň prezident wezipetinden gitmedi. Ol ýöne oğluny kartinka ýalyp goýdy. 10-njy martda 2020-nji ýylyň 10-njy martynda geçiren saýlawlarda oğluny belledi. Ýaşar gelmeli halka allady. Men gidýän ýaşar işlemeli öz oğluny getirip goýdy. Oğlum kreslany gora. Şu kreslany goranyň başga zat etme, bar ukyýyň ýok. Arkyn bolmaýan hemme zat özmeden arkasynda öňkü ýaly bihepbetçilik, paraxorluk, gyýdorlamak hemme beýlik zatlaryny edip geçdi. Men düşünemek şu Serdar Berdimuhammedowa şuň adyny, ömrüni, ykbalyny ulanyp öz kezzaplygyny kakasy bolup, öz kezzaplygyny edip berdi. Diýmek öz oğluny da hormat ýok şu adam. Bize hormat goýar ýaly. Ine şu ýaly 2010-njy martyň 2022-nji ýylyndan başlap Serdar Berdimuhammedow hiçtat edilýän kakasyndan bir sorak. Soňky wagtda sene gürlemen otur gowusy içinde san tehnologiýalaryň üstü bilen san tehnologiýalaryň üstü bilen kabinet meclisini, ministr kabinetinin meclisini ya da Hukuk Geňeşiniň meclisini geçirip gezler başga da sokulma diýip men özüm oňa bar başarýan ukyýyňam ýok, zadyňam ýok, ýalňyşypdyryn diýip ýüzüne aýtdy. Şu zatlar çydap ýören Serdar Berdimuhammedow siz görüp bilersiňiz watan programasyna
çıkışlarını devam edip barya ve utoncundan yere girecek barya. Ine şuraya ýagdaýlar bolup geçýär Türkmenistanda. Ine men size şol başlangıç ýa-ni gysga taryh aýtdym. Ine şu taryhda Gurbanly Berdimuhammedow Türkmenistanyň prezident wezipetini basyp aldy. Bir adam öldürip, olam bir Kezzap Niýazow. Onam öldürip basyp aldy. 2-3 tane jenaýaty birden etdi we şondan märi sahnaň öňünde ýa arkasyna gizlenip ýa-ni ýurdu dolandyryp Kezzaplygy urup Türkmenistany gelip ber. Gelin indi biz Gurbanly Berdimuhammedow daşy syýasatyny analiz edelim. Şol 17 ýylda şol adam näme etdi Türkmenistan üçin? Eger edil daşy syýasatyna bir gazanan üstünlikleri barmy ýa-da hemme zat puç yalanmy? Gelin şoňa zertip geçelim. Özüne milli lider adyny takan Kezzap Gurbanly Berdimuhammedow soňky 17 ýylda alyp baran syýasatynyň netijelerini seýreling. Ine birinji bilen Gurbanlyň alyp barýan daşarky syýasatyna seýreling. Türkmenistan milli lider Gurbanly Berdimuhammedow diňe syýasatda kezzapçylyk gazanyp bilmedi. Eýsem ykdysadyýetde de uly özüne peýdaly üstünlikler gazandy. Ol Türkmenistanda parahoçylyk korrupsiýanyň 100%-na çelli artdyrdy. Öňden bolsa da Niýazow bolany bir korrupsiýa bady bir 60%, 50%, bir 30-40% adalatly bir zat çözüp bolýardy, bir adalatlyk bady, kanun bady, azyjyk bolsa da şol Berdimuhammedow Gurbanly gelen soň 100% korrupsiýa. Ana Türkmenistan dünýäde iň 10 sany özün korrupsiýa döwletleriň birine ine öwürdi. Gelin men size bir sany material göstereyim şu arada. Ya bir minut. Ine hormatly vatandaşlar, ünsürüp seyretseňiz, ine ýöýte korrupsiýany kesitleýän guruma bar. Ine şu ýerde belläp geçýär. Iň bir gyzylrak, ýa-ni gyzylrak renkli döwletler korrupsiýanyň ösün ýeri diýilýär. Ine ünsüriň Türkmenistany seyredelim, ine kartany ulalaýyn ünsüriň. Şu gyzyl ýerde korrupsiýa bar. Ine onuň pesrak gyzyl ýerde de korrupsiýa onuň pesösen. Ne Türkmenistan sersen gypgyzyl. Ne şu ýerde 100 baldan 18 bal Türkmenistan aldy. Intirim? Ine ýa-ni 180 döwletden korrupsiýa boýunça 170-nji, ýagny ýyzdan öňe hasaplanýar da. Diýmek 10 san döwletiň içine girýär şol. Soňky döwletler, ýa-ni şu döwletler korrupsiýanyň pesini we ululugyny görkezýär. Pes döwlet bolsa onda ýa-ni birinji döwlet, 5-nji döwlet, 10-njy döwlet. 170-nji bolsa sen korrupsiýanyň iň soňuna, ýa-ni iň agyr baş korrupsiýa boldugyny bolýar. Ine Türkmenistan şeýle. Ine Türkmenistan grafikler ama Türkmenistan korrupsiýa boýunça 170-nji ýerde, ýagny 180 döwletiň 180 diýmek Demirgal Koreýa 170-nji biz. Şol 170-180-iň arasyna gelip ýör. Ine indeks näil ösdi galdy hemme zatlar urkadýar. Ine şu korrupsiýa boýunça Türkmenistan şuraya ýagdaýda. Indi men size indiki material görkezýän. Häzir bir minut indiki material görkezýän hormatly vatandaşlar. Ine men şunu aýdamok, Türkmenistan 100% korrupsiýa diýip ýanky ýürüýtürleşdirilýän dünýäde guruma bar, şu korrupsiýany kesitleýän. Oň bir topor ýanky ölçegleri bar, şu ölçeglerin esasyna edildi. Indi Türkmenistan milli ola bir gazanç. Ine Türkmenistany 100% korrupsiýa öwürdi. Türkmenistan milli lider Gurbanly Berdimuhammedow dünýäde 7-nji nomerli iň kezzap diktator adyny aldy. Onu Birleşen Milletler gurumalary, halkara gurumalar, bir topor ýa dünýäde gurumalar bolsa kesitdi. Onu men aýdamok. Biz ýöne tasdikleýär. Şol kesitler indekslerini barlap günne Türkmenistanyň içindäki bolýan zatlary analiz edip şol netije gelip her daklat, her raportlaryny belläp geçýärler. Gelin men size görkezýän şonu, ýa-ni şu raportlaryň bir ýerini görkezýän.
Ine hormatly vatandaşlar, Türkmenistan top sem diktator Dasperov eka. Türkmenistan 7 diktator döwlet bolsa şoň içine girýär. Yani birinci 7 döwletiň diktator döwletleriň içine girýär. Ine hälem hemme zatlary bütün dünýä gurumalary bilen ok bolmasa şunu Demir Koreýadan birinci ýerde goýardy. Ine ünsüň 7-nji ýerde ýanky tak diktator Gurbanly Berdimuhammedow. Ine şu ýerde ýazyl maglumatlar bardyr. Indiki mysal üçin maglumatlar sersek şu ýerde de belli geçýär. Top 7 diktator. Şoň üçin ine bizim milli liderimiz watan habarlarynyň gahrymany ine milli lider 7 tane diktator döwletleriň içinde 7-nji diktator bolup dur. Diýmek adam haklaryny bozýar, bikançylyk edýär, kezapçylyk edýär. Hemme iýerli ýanky men aýdan zatlarmy kezapçylyk, paraxorluk, adam haklaryny bozýançylyk, gyzorlamak, adam öldürmek hemmesi var şoň içinde. Ine şunu ýanky internet uğurlarda aýdýarlar. Ine Desyatka strašny diktator. Niýazow bardy şoň içinde. Soň Niýazowyň estafetasyny alyp giden ine Gurbanly Berdimuhammedow. 23 tane diktatorun arasında ine Kim Il-sung, Robert Mugabe ine Gurbanlanma iýdiler sebeplerini şu aşağında. Gurbanly Berdimuhammedow Türkmenistan. Ine şu ýerde de Karim Berdimuhammedow başly top 7 diktatorów mira diýip Aziya plus belläp geçýär. Ine şu ýerde de ýanky ýürütürleşdirilen ine diktatorlaryň ýanky birinji 7 diktatorlaryň suratlary öýler bar. Ine bizim milli liderimiz watan habarlarynyň gahrymany, hormatlanmaýan, halk tarapyndan düýpü ýigrenilýän Gurbanly Berdimuhammedow. Ine şoň üçin men ýani oğul gerek gelneje seredin şu adam dünýäde belli. Onu men belli edip ýöremok. Siz şuň ýanyna çykmaň, barmaň şuň baran ýerine. Şuň biýabraýlygy size ýokuşýar. Şoň üçin siz bir asylly türkmen gelneje bir bizim käbämiz ýaly bir türkmen gelininden biri. Şoň üçin şuraya hapalyga goşulmaň, ýanyna barmaň hiç wagt. Men sizin awraýyňyzy gorap aýdýar şu zatlar. Maňa gerek sizin awraýyňyz. Size gerek. Her kime öz awraýy öňüne gerek diýip türkmeniň gowy nakly bardyr. Hormatly vatandaşlar, ine diktatorlar nimetinde diktator klubunda Gurbanly Berdimuhammedow 7-nji ýerde käwagt 6-njy, 5-nji orna gelýär. Şu 7-niň içinde dur. 20-nji atyrda 180 tane döwletiň içinde 7 tane diktator var, şoň içine girýär. Şoň üçin watan habar programmasyna habarlaryna men aýdýan, siz hem şunu tasdiklan, görkezin, bütün dünýä görkezip, siz aýtmasaňyz, siz hem şu kezzaby, paraxory, şu adam öldürýän adamy, öz watandaşyny uğurlap daşyrtdan getirýän adam, onsoň şol adamlary ýanky gynap ýören adam, ýaş gyzlary zorlap ýören adam, görgüller, talipler kellelerini aşağı salyp geçýär diýe aradyny urunlar bar. Prezident gelýär diýip kellelerini aşağı salýarlar, krasalanmaýarlar şo güni. Birden bizi görämesin, gün alyp gidýär diýip. Ine olgarak gelneje size Gurbanlyň üstünde işlemäne ine bir uğurumuz bar. Ya da bizimmenler gaçyp ýörşül. Bizim milli liderimizden gaçýar diýe süpüwallakçy. Allah pulumuzu alýar da beren nokta, onsoň bizi goşlarymyzy firmalardan alyp daşyna gowýar diýip aýdýar. Ine Gurbanly Berdimuhammedow Türkmenistanyň milli lideri, watan habarlarynyň ýanky programmasynyň esasy gahrymany, esasy aktýory ine hormatlanmaýan Gurbanly Berdimuhammedow. Hormatly vatandaşlar, gelin çykyşyny dowam edelim. Ine siýasatda näme goýulan ul kemçilikleri men dowam edäýin. Ýanky Gurbanly Berdimuhammedow. Milliliğinin alıp baryan siyaseti derarlı, halkımının 45% gowrak adamları daşı ýurtda iş migrant bolup işlerler. Onun edýän işleri iň agyr işler, çağlarından, maşgalarından yıllar boyu ayrı yaşap, kösenip horuk görýärler. Onun pasportlaryny hökümet kanuny bozup uzatmadan soň bizim watandaşlarymyň nelegal işlemeli bolýarlar. Bizim watandaşlarymyz Türkmenistanyň hemme sosial maddi problemalaryny çözýär we şo wagtda bulary daşa ýurtda polisler, ýanky konsulluklar, ilçhanalar koglap ýörler. Ünsüň bir kelle gelecek zatmy. Halkyň bir bölegi 45% daşa ýurda gidip işläp Türkmenistanyň
ýa-ni sosial maddi ýagdaýyny gollap, saklap dur. Bu bolsa Gurbanuň şonam az görüp, bular gamçylajak bolup, Türkiýe baryp şul adamlary taýaklap alyp gelmeden bolsa alyp geliň diýip ýa-ni Erdogany haýyş edýär. Şul alyp barýan siýasat halka garşy, döwletimize garşy, türkmen halkyny, türkmen ýylny maskara edýän, Erdoganyň önüne, türklerin önüne maskara edýän siýasat. Ine men size bir bizim vatandaşlarymyzyň bir ýürüýte aýdym ýatdyr şu barada men size görkezýin. Şonu özüňiz seredersiňiz. Şol men diýen sözlerime kiçik tutnama. Assalamu alaikum. Yine de bir Türkiye'de bolup geçen zatları, boş seterlere esedim zahmet sağ olsun. Türkmen adam dünya doları, Türk'tü yağyan yağlı doları, fikir etmem idi doları. Türkmen adam dünya doları, Türk'tü yağyan yağlı doları, fikir etmem idi doları. Açak kalıp zordan gidiyet, soğuk bilen makarna iyiyet, bir komnutta 3 bolup bolyat, düşüneyim ay dolman kapul sorul ya, dollarlarımı nire gömyen, Türk'te dollar 35'e baya, düşüneyim İşlep bir süpüriyet, yalla kılap gün geçiyet, düşüneyim düşünüm Türk dökülen yağtayına. Bereketli ýaşa bolun, sag bolup köp taňy ýakasyn. Hormatly vatandaşlar, ine şu ýaly biziň ýaş olanlarymyzam durmuşynyň kynlygyny şu sag bilen düşünýär. Men maňa bir günden bäri Türkiýeden vatandaşymyz jaňyp aýdýar. Burada Türkiýede ýagdaýlarymyz kyn, polisler kowlap ýörler, gaçyp işleýär. İşläbem şu Türkmenistanyň belgilerini ýapýar, Türkmenistana kömek edýär. Biz näme bu ýaly irwetlik etdik? Milli liderimize, serdarymyza näme irwetlik etdik? Bizi kowladyp, ýani polisler bilen kowladyp Türkmenistana akeder ýaly. Biz Türkmenistanda iş tap bilmedik. Bizim Türkmenistanda ýagdaýlarymyz kyn. Bizim çağajyklarymyzy biz ýani okutjak bolýar, ötürjek bolýar, bakjak bolýar. Bir iyi şekilde bolanok daşyna gitmeli bolup, indi bizim günämiz şol diýip bizden soraýar. Men ine birinji bilen bizim vatandaşlarymyza ýülenýän Türkiýede, Russiýada ýa başga döwletlerde işläp Türkmenistana pul berýän vatandaşlarymyza sag bolsun aýtjak bolýar. Birinciden siz ýyllar boýy Türkmenistan sosial maddi problematyny çözüp geldiňiz. Milli lideriň etmeli işini siz etgeliniz. Näçe? Haçan siz öz maşgalaňyzda pul beriňizde, şu ýerde ýani çağlarynızda çörek, nahar, jaý gurulmak, maşina almak, hemme beýleki sosial problemalaryny çözýän maşgalaňyz. O bolsa birinji milli lider diýen adamyň, prezidentiň işi. Birinji. Ol gidip özüne köş kurmaly, o gidip Dubay'a gidip aýlanyp gelmeli, velosiped sürmeli, at çapmaly, tigir atmaly, ral etmeli. Birinji bilen gidip bizim maşgalalarymyza baryp öwrenip şu meseleleri çözmeli. Ine şul Türkmenistan milli lideriniň iň praval siýasatynyň netijesini görkezýän ine şul aýdymçam görkezýär şunu. Ine şul aýdymçyny oppositsioner ederler, batışlar ederler, sebebi halk ses çıkarmalı. Halk ölmeli, imtim ölmeli. O 55 oğlun ölle nimede? İstanbul'a. Şuraya en atası hiç saat aýtmaly, dünya çıkmalı, hiç saat aýtmaly. Yani şu betbakçılıklar görünmeli. Sebebi vatan havalar programmasında ervet kartinka bolýar, dünyada ervet kartinka bolýar, Türkmenistan maskara bolýar.
Türkmenistan maskara bolno. Gurbanly Berdimuhammedow milli lider Guinness kitabına düşen adam maskara bolýar. Türkmen halky maskara bolno. Türkmen halky beýlik halklar ýaly öz ýanky problemalaryny aýdýar. Şoň üçin biz watanymyzy maskara edemok şoň. Şoň üçin men şu Türkdäki işleýän we beýleki daşyurtlardaky işleýän oglanlara, aýallara, gyýlara, ýaşlara ýönjek bolýan köp taňry kalam. Siz Türkmenistany gollap köp iş etdiňiz. Siz Türkmenistany saklap geldiňiz. Siz Türkmen döwletini östürip geldiňiz. Ne de Gurbanly Berdimuhammedow, ne de Serdar Berdimuhammedow şonu edibildiler. Siz hemme güýjüňizi, janyňyzy, ykbalyňyzy şoňa goýduňyz. Ýyllar boýunça daşarutda öz ykbalyňyzy ýandyryp, çağlaryndan daş bolup, maşalaňyzdan daş bolup, käbirde aýryşyp, käbirde Türkmenistanyna berge batyp, daşna gidip, eşek ýaly işläp, agyr işlerde günüňizi gördüňiz. Siz bar boluňyz üçin Türkmenistan 20 ýylla katastrofa düşmedi. Şundan beter bolardy, inanyňyz. Şoň üçin şunu size sag bolsun aýtman, bizim milli liderimiz Türkmen watan habarlarynaky gahrman sizin ýygyňyzdan polisi urutdurup, konsullugy urutdurup size ýanky alar berýär. Näçip şunu diýär? Sebäbi sizden gorkup başlady. Siz eýýär ýanky Türkmenistanyň içinde güýç bolup başladyňyz. Siz pul berýäňiz, siz saklaýaňyz Türkmenistany. O bolsa güýç. Ikinji zat, siz kösenip käbirde ölýäňiz, käbirde yaraman balita düşýäňiz, käbirde rak bolup yaraman nime diýäňiz. Sizin bet bahçylygyňyz daşyna ýüze çykyp başlaýar. O bolsa hormatlanmaýan Gurbanly Berdimuhammedowyň ýüz keşbini daýylanýar. Men şu ýallar üçin sizi şu ýerden aýyrmaly. Türkmenistanyň çüýra bölsem hiç kim habar tutmaz. Ýanky MHM we polis we rejim bolýan terroristler ine şorur sizin agzyňyzy ýapar, video suratlar aýrar. Şonuň bilen ýa hiç kim bilmez sizin örküler. Ine şoňa size Türkmenistan türmesine gitjek bolýar. Şoň üçin Türkiýe'däki aktivistler ýa başga ýurtdaky aktivistler ruhdan gaçan adamlara men aýdýam. Ruhdan gaçma. Egerde üstüňize hop gelse, hiç kim sizi gorap bilmese, o diýmek bizim bir ýalňyşymyz bar, kemçiligimiz bar. Diýmek biz hukuk gorýan gurumlary köprek döretmeli. Diýmek biz birinji hukuk gorýan gurumlary döredip, ondan görüşüp başlamaly. Ýa-da bizim bir aktivistleriň bir bölegi hukuk gorýan gurumlary döretmeli. Ine şol kemçiligi biz döretmeli, ýöne görüşi durulmaly. Sebäbi egerde biz görüşi dursak, biz diktatora iň ul padarky bolýar. Diktatora iň ul padarky o näme? Agzyny ýumýan halk, ker halk, diňe işleýän halk, diňe puluny ylgap ýören halk, diktatora ulugur padarky bolýar. Onda döwletden mogulýar, baýlyklarna mogulýar, gyzyldan köşklerini vurýar, her welaýatda itlere, piçiklere, atlara köşkler vurýar. Ýanky kellesinin gidýär da, kellesi gidýär. Ine şoňa geldik, şoň üçin men siziň hemmäňize haýyş edýän. Siyasata hökman goşulmaly. Cemiyet işlerine hökman goşulmaly. Cemiyet bilen, Türkmenistan cemiyeti bilen, Türkmenistan siyasaty bilen, Türkmenistan täzirlikleri bilen, Türkmenistan döwleti bilen gyzyklanmaly, öz araňyzda gurmatmaly. Şonu gurun edeninde siz opozisiýonýar däl. Ine men opozisiýonýar. Ine şu mündetçeli eýýän bir 20-30 edek Gurbanlyga garşy çykyş etdim. Şu mündetçeli. Ine men opozisiýonýar, siz opozisiýonýar däl. Problemaňyzy aýtsaňyz, ýaýratsaňyz, kömek sorasaňyz opozisiýonýar bolmaýan. Siz hakyky Türkmen vatandaşy, grajdan bolýan, öz haklaryny gorajak bolýan, öz jogapkerçiligini aljak bolýan adam bolýan. Şoň üçin ine şeýle ýagdaýlar. Hökümetem ahiri sizi koglaman, ahiri sizi kömek et başlap, ýanky akylyna geler diýip pikir edýän men şu zatlar düşünürýän. Ýa Gurbanly akylly bolsa, sizi gaýtyp daşyna işledip özüň içinde ýanky baýlyklar oglap gezmeli. Bu bolsa tersine edýär. Gorkup, sizden gorkup, aktivistlerden gorkup. Aktivist bolmak, aktivist bilen nägilini bildirmek bolmak ol bir üýtgeşik bir jenaýatçylyk däl, ýa bir jenaýatçylyk däl, üýtgeşik bir hereket däl. Ol normal adamyň durmuşy. Mysal üçin sen özüňde oturýaň, maşgalaň bilen, enataň bilen. Nahar ýok akşam. Bay kaka nahar ýok, aç diýsen, seni hem nägilini bildirýän, seni hem opozisiýonýar bolýan kakaň üçin. Şeýle bolýar-da, Berdimuhammedowyň düşünjesi boýunça. Kakaň beýle eden o, kakaň diýen, "Uy oglum,
şuun akşam nahar yok, gayra dedim, iyeti men bir yerden birat ederim dip aydar. Köşeşdirir. Ne şuraya yol boş olmalı. Gurbanul Berdimuhamedov eger sizin hakyňyz bolsa, sizem nahar yok diýen bolsaňyz, olaydardy. Öl şoýardy. Gümmol öl şoýardy diýip gyýra düşsün. Ine şuraya o döwletini dolandyryr. Ýöne öz maşgalasyny şuraya dolandyran. Bina sakda. Ine şuraya mesajy men ýürüýte Türkiýedaky işleýän watandaşlarymyň haýyşdy boýunça etdim, hormatly watandaşlar. Gelin çykyşlarymyzy dowam edelim. Ine halkymyzyň milyon adamdan ýokurda daşyrypda pasportlaryny möhredi geçip nelegal ýagdaýda ýanky galylar. Gurbanyň ilçihanalar pasportlar çalışmagyna ruhsat beren ok. Tersine ilçihanalar emhime gullugyny ýasap ilçihanalardan daşyrypda watandaşlarymyň ýylaryndan ýyzarladyp, gözledip Türkmenistana deport etdirýär. Unutmaýan. İlçihana bizim watandaşlarymyza kömek etmeli. Ol ilçihana öz ýerine ýetirji funksiýasyny ýitirip, emhime gullugyna öwürlüp, indi şol emhimeňi absurd edip, ýanky bizim Türkmen watandaşlarymyzy ýyzarlap deport edýär. Ine Türkmenistanyň milli lideriniň gazanyň üstünlikleriniň biri. İndiki üstünlük dünýäniň hemme siýasy meýdançalaryna Gurbanuly Berdimuhamedov, ýagny Türkmenistanyň milli lideri bir idiotik kezzap hili adam hasaplanýar. Bu Türkmenistanyň awraýyny galdyrman beter gatyp edilýär. Gurbanuly hiç bir özün demokrat döwlet ýolbaşçy, ýagny resmi taýdan duşuklar çağırmaýar we gürleşmeýär Gurbanuly Berdimuhamedov bilen. Sebebi Türkmenistan milli lideri Gurbanuly Berdimuhamedov döwlet möçberini resmi taýdan kabul etmek, el berip salam bermek, halkara siýasatçylyk we ýolbaşçylyk üçin uly bir maskara bar. Maskaraçylyk. Şoňa dönýär. Ne şoň Gurbanulyň alyp baran siýasaty ne beýleki şurýal prezidentler ýa milli liderleriň arasyna şurýal adama dönýär. Men ol Erdoganyň hökümetine ýa-da Merkez Aziýanyň diktatorlaryna hiç satýamok. Ulum şurýal barda ýöne üns beren bolsaňyz Gurbanuly Berdimuhamedov Fransa bir gezek baryp gaýtdy. Olam gaçyp gaýtdy şu ýerden. Şunu tutaýmadylar jurnalistler ýa beýlekler tutaýmadyn diýip bul adam bilen gürleşip bilen oga adam ýaly. Adam bilen. Ol jurnalistler da görse edil Hudaýyny gören ýaly gorkup başlaýar. Ne Türkiýede men görkezdim dünkü öňkü çykyşymda Türkiýede sonra berseler düşünmeýän samsyklyga salanmaly. Bütün dünýä gülýär. Ine bul Gurbanulyň siýasaty. Ne şurýa Türkmenistan milli lider Gurbanuly Berdimuhamedov siýasat sahnada durany diňe bul hadise bizim döwletimizi bütün dünýä öňüne iň pes derejede düşürýär we düşüp gelinýär. Şoň üçin biz şuny ýanky ortadan aýyrmaly, bütün dünýäde Türkmenistanyň derejesi, awtoriteti galar ýaly. Hemme halkara meýdançalygyna, ýagny Birleşen Milletler Guramasynyň meýdançalygyna, OBSE-niň meýdançalygyna duşuklara gelýän delegasiýa, ýagny Gurbanulyň tarapyndan gelýän delegasiýa, bizim milli liderimiziň, ýagny oğluny hatap edemoksa, ol prezidentam däl ýöne kreslany gujaklap saklayan Robocop. Ne prezident, Türkmenistan prezidenti ve milli lideri Gurbanuly Berdimuhamedov. Ine şol Gurbanuly Berdimuhamedov delegasiýalar, Türkmen delegasiýalar daşary ýurtda halkara meýdançalygyna, siýasat meýdançalygyna prezentawat edýärler. Ýagny şol parahor hökümetiň edýän işlerini öwüp aýdan bolýarlar. Şol aýdyp edýäni üçin diktatorun alyp barýan siýasatyny gözleşdirmek üçin maskara bolýarlar we olaň adam hukuklary boýunça daklatlary, raportlary ýygnaga gatnaşyklaryň arasyna gülkünç duýgu dörenýär. Men şunu öz gözüm bilen gördüm OBSE-de. Men ýamdaky adamlar ýanky ýolbaşçylar gülýär. Türkmenistanyň wekili çykyş edenler. Kellesini çaýkap gülýärler. Katastrofa. Bu döwletmi, näme bular kim diýip, bular ýa bir döwlet bar eken o diýip ýanky haýran alýar. Ondan perivde ýanky gürleşenmede bizden sorýar, halk ýokmy sizde? Näme üçin halk şu zatlara ýanky şulara ýardamçylyk edýär? Näme üçin halk şu zatlara şulara ruhsat berýär diýip maňa aýdýarlar. Menem aýdan halkyň ýagdaýyny siz galmasaňyz hiç kim kömek etmez. Galsaňyz size kömek ediler diýip bizim ýüzümizde aýdýar. Ine men bir kiçik video görkezeyim. Näme Türkmen delegatsiýasy ýanky daşyna
özüne atlar ya. Дресс-код. Есть такое понятие, как традиции. В последнее время на национальную одежду все больше интересы, все больше возрастает. Одевать насильно национальное платье у восточных женщин это не принято. Мадам, госпожа сидит тоже в национальном платье. У меня здесь вот представительно красивая женщина сидит, тоже красивым, напоминающей туркменский одежду. Вот скажите вы сами, разве она не красивая? Она красивая. Туркмен... Ünçerin bu samsıklığına. Beýle adam öz nasyonal eşini giyse, şol misaly alıp, özüne yanlışlarını yapıp, gizle, yani pikirini aýýar. Türkmenistanyň nasyonal eşik, gowy eşik ýöne mecbur ýalyda giydirmeli diýerler. Hemerde, yok, hiç kime mecbur edilenok diýen bolýar. Туркменская национальная одежда одна из самых красивых одежд в мире. Покажите мне одного человека, которому заставили одеться национальное платье. Наши женщины любят свою одежду. Это наша национальная одежда. Мы вообще их не заставляем. Я знаю, откуда такие сведения идут, я понимаю, но опять-таки нужно говорить по существу, что есть на самом деле. Когда вы задаете вопросы, пожалуйста, задавайте вопросы по существу, а не где-то что-то услышали. Или... Yine özüňiz düşünýärmi şunu diýen zady? İdiotun garnaşy şulaýar, idiotun idiot pikirini aýdýar. Siz ýanky soragy dogry beriň diýer. Ýani Gurbanlyň aýdyşýaly. Mende günah ýok. Sizde günah, siz soragy dogry beriň. Men düşünmedim. Düşünmeden näme bar ýa-ni şöyle? Men düşünemek şulara. Şular idiotluğunu görkez bütün dünyanın üstüne ullurýar. Kim Türkmenistan maskara diýär? Ine biz mi çıkışlarımızda? Biz Türkmen kontenti ne diýär? Biz ýanky orçça gürlemde oğam. Ine şular ýygnakları bar, halkara sahna var, maskara bolýar. Näme hiç kim bilen okdur diýerler. Bolup geçen zatlar. Кто-то что-то сказал. Я не понимаю, честно скажу, мы не гонимся за статистикой. Женщина занимает... Wagtyda statistika ýok. Ho, hemme zat yalan. Международный валютный фонд, bir topar banklar, bir topar gurumlar, 10 ofitsialny karar çykar. Sizin statistikaňyzy ulak asmanlar, seyretmeler, sebebi yalan. Любящим своим делом. Никогда и нигде женщины, скажу так, в краю нету. Где они стоят, где-то с краю. Такого у нас нету. В туркменской семье невестка должна понимать без слов, что делать, предугадывать желания по взгляду, понимать жесты, быть смышленой. Испокон веков женщина всегда советник. Она идет рядом со своим мужем, со своим... Oho, qaragöldüm. Sen bir gow maşgalan gurrun edýän, maşgalary ýykdyňyz azy. Olar ýaly maşgal galmady o. Diňe daşýurtdy bir öýüni gorak galan maşgal bolaýmaz şol ýaly. İçinde maşgalary ýykdyňyz. Prokuraturada işleýän islenigini alay 4-5 aýaly bar. Näme sowetlik bolýar? Näme ýanyna durup maslahatçy bolýar? Bilýärmi Aşgabat prokurorunyň ýanky ýagdaýyny? Aşgabat prokurorunyň 4 sany lubowniçasy bar, ýanky aýaly bar. 4 sany aýaly toý merkezleri öz arasynda paýlaşyp gyrylşýarlar häzir. Näme urun edýär bu aýal? Kim alacak bolýar? Bizi idiot hasalyny öwrýärler şular. Men şoňa arýan haýran galýan. Şuna gürleşemde bir idiot adamlar dip sen pikir edýärler. Gürleşediňi melen oksaýar. Düýünden ýanky aýdan zatlaryny bilen okly we öňünden hemme zatlar gidilýär. Ýanky odan kartinka, watan habarlary ýaly kartinkany görkezip bolýar. Kim alacak bolýar? Избранником. У нас нету такого, чтобы отдельно, что где мужчины и женщины.
В конце концов, добро пожаловать в Туркменистан, вы всегда можете... Как добро пожаловать? Viza alıp bolanok, barıp bolanok, yapak, oho, içindeki Türkmenler çıkıp bilenok. Приехать увидеть собственными глазами. Вы приезжайте к нам, и вы сами увидите своими глазами. Ine. Şulardan 17 yılla Türkmenistan'ı öz alıp baran siyasetinin katastrofa getirdi. Нету такого понятия дресс. Yine hormatly vatandaşlar, men size görkezdim. Yeni bir subutnama, yani Gurbanulyň eden cinayetlerinin yeni bir subutnamasy. Halky, yani şunu getirdi. Öz çinowniklaryny, yani hökümetdäki işleýänleri süpük ağırlıkçılar getirdi. Ağırlıkçı olmasaň işläp bolanok. Eger normal bir awraly, yani öz awralyny saklayan adam, salihatly, adalatly bolsaň hökümetde ýeri ýok. O ýerde kezzap toporun, yani yeri, kezzap kluby. O ýerde emheme terroristler var, polis zombalar var. O ýerde diňe kezzaplar. Ine gynap takam şeýler. Ine aýsaň aýdy bermeli köp zat aýdyp bolýar. Ine diňe şuň daşky alyp barýan siýasatyň netijesini çykarýar. Eger Türkmenistanyň milli lideriniň Gurbanuly Berdimuhammedowyň alyp barýan daşar siýasatyna baha berip netije çykarsak, onda biz Türkmenistanyň milli lideri bolan Gurbanuly Berdimuhammedowyň siýasaty Türkmenistanyň kimsi diýär ve bütün dünýäde maskara diýär. Gurbanulyň alyp barýan daşky siýasaty sebäpli Türkmenistanyň halkara arasyndaky awraýyny düýbünden ýitirdi ve diktator döwlet diýip hasap edilýär. Ine netijesi diýmek Türkmenistanyň daşky siýasatynyň alyp barýan siýasaty, ýani Gurbanulyň alyp barýan siýasaty Türkmenistanyň daşky siýasaty bolýar. Tupir etdi. Biz maskara hemmerde. Ine Gurbanulyň aktivistlerine aýdýan. Arkadaly zamanyny, alabaly zamanyny aktivistlerine aýdýan. Türkmenistan hemme ýerde maskara. Biz Türkmenistan maskara edibilemiz o. Edesimiz gelse-de. Öýler gidip öz agdlary, elleri, hereketleri bilen maskara edýärler. Bütün dünýäde. Gelin Türkmenistanyň milli lideri bolan Kezzap Gurbanuly Berdimuhammedowyň içinde alyp barýan siýasaty, serdiriň içki siýasaty. Ine Gurbanuly Berdimuhammedow alyp barýan siýasaty ýararly Türkmenistanyň 60% halkymyz işçilik sebäpli agryýardylar. Şol ýararly olaň sosial maddi ýagdaýlary hasgyn, hökümetden kömek ýok. Olar öz problemini çözmäne öz başyna berildi. Hamala olar üçin döwlet ýok ýaly, döwletiň şu olaň problematyna ýok ýaly durmuşyna, olar diňe özü agyr problematynyň garşysyna galdylar. Hemme döwletlerde hökümet öz köşklerini gurman, birinji bilen halkyň hal maddi ýagdaýyny gowlaşdyrýar. Ýöne Türkmenistanyň milli lider diýilýän bir Kezzap Gurbanuly Berdimuhammedow öz köşklerini, atlaryna köşklerini, pişiklerine, itlerine köşklerini, ogullarına, çağalarına, hemmedine köşkler gurup, keyip çekip, keyip sürüyip aýlanýar. Bul inni men öňünde çykyp biljek adam ýok diýip pikir edýär. Gaty ýalňyş ýa. Men milli lider diňe gözel durmuşum bilen, öz köşklerim, itlerim bilen, atlarym bilen men höwetlenip ýörejek diýip ýa-ni ýörep ýör. Ol bolsa bizim ihtiýarlaryň beren üçin şu zatlar bolup geçýär. Ine Türkmenistan milli lideri Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistanyna velayatdan gelen adamlar Aşgabatda goý berdiler. Türkmenistanyň halkyny daşarda çykjak bolsa ýa-da pasportyny çalşak bolsa hökümetde işleýän paraxorlara $500 $1800 çelli resmi taýdan bolmadyk paraxor resmi parasyny berýärler. Adalatlyk dolu ýatyrylyp Türkmenistana paraxorluk höküm sürýär. Türkmenistanyň milli lideriniň içki siýasaty manysebetli Türkmenistanyň garaşdanlary Türkmenistany terk edip başga döwlete çağlaryny, maşgalatyny alyp göçmegi arzu uly ýetip bolmajak hökmüne ýa-ni görýärler. Şol arzulary şonuň arzulary Türkmenistan halky üçin, Türkmenistan döwleti üçin tragediýa. Sebäbi urýan arzu bolmaly. Sen watanyny işlemeli, watanyna dogulup, begenip, ýörep, çağlaryp, köpelip,
yani Türkmenistan'ı östürüp vatanımızı kaldırıp yürümeli adamlar arzu ediyorlar. Näil vatanı terk edip kaçıp bolorka, gidip bolorka. Yaşları gidiyor. Diplomlu gelen adamlar bir yıl oturuyor da dine bir arzu buluyor. Bana köp çağı diyorlar. Mırada diplomlu yani patlıcenet bilemiz yok. Biz Türkmenistan'ın diplomlarını tasdiklap bilmeyen daşıvrda gitmek arzumuz var. Şu pul kazanıp bilsek, bir yerden kazanıp bilsek gidiyasip. Yaş, tayar diplomlu adamlar terk edip gidiyor. Kim var Türkmenistan'da? Şunun için kim alıyor Türkmenistan'da? Bir soğutlar, yani pulunu okap institutlar, utoranlar ya da korrupsiyonu çinovlikler. Şunun için Türkmenistan'ın geleceği yok. Ben şuna açacak koyacağım size. 33 yılda yine Türkmenistan halkı öz milli liderin siyasetine şeyde var, yadadır, hatta kaçıp uturup bilen oklar. Yine sonki 33 yılda diktatörün siyaseti Türkmen manadının hümmedini kat kaçırdı. Türkmen manadının hümmedi yine beylik devletlerde öz manatlarının hümmet duruyan mı olsa Türkmen manadının hümmedi her vakt ya 7 etse, ya 10 etse, ya 20 etse, ya 25 etse bazılarda kımmat. Neyim ki bu da hatta bol ya? Bu diktatörün kuruluşunun bir sistematının bir büyük instrumenti. Bütün dünyada yine 3 yarımdan korkuyor ya bizde $500-700 $800 aylık alıyor. Pesi yankı $275 nimeler eceler pansomiyal ya deyip alıyor da hakikatten olsa manatta beriyen pulun 7,5 hissesi pes oluyor ve halk köseniyor. Yürütülüştürüyor şuna. Diktatör devleti valutanı hiç saklap bilmez. Diktatör devlette iktisadiyet işlep bilen o. Timbole Türkmenistan'da 7. diktatör devlet dünyada. O yerde diktatör devlette sen iktisadın dolandırmalı iktisadın şartlar, kanunlar var. Onu yürütmeli. Bunu ne yapsın o zatları? Bunlar eğer de Merkez Bank'ın başladığı şunu bilse de yol verilmiyor. Doğanlar, yeğenleri çağlar gelip yankı konvertasyonu 3 yarına edip pulları oğurlak gidiyorlar. Bir direkt bolmayacak kontraktları konvertasyon edip gerekmeyecek zatları konvertasyon edip pulları oğurluyorlar. Gidecek yok Türkmenistan'da. Gelen pulların kurbanlığın şu oduna var ya o yerden kevat büdjetedin ya bölmedi ya Türkmenistan kalanı oğurlap saklap. Yine Türkmenistan. Türkmenistan'ın velayetleri da etraflarda yolların, köprülerin, kanalların, zeykeşlerin, hovuzların yağdığı gaterbet yağdıydı. Etraflardaki yollarda yağış yağaysa onun geçip olanok, çağcıklar geçip olanok, mektebe gidip olanok, enatarlar ganağlap aydiyalar, mırada yollar oğursun deyip ayda şuna. Şu kezzap hi bir halkına seyreder mi ka, seyretmez mi ka, bize bir kömek eder mi ka deyip jovranyalar. Kömek etmez. Bu özüne täze gydylyn çaýlan bir tualet goşmaça gurur. Bir goşmaça at yatak gurur. Ýöne size kömek etmez. Biz bunu ayırmaly. Ne şu siýasaty etraflardaky ýollardan ýaş gaçsa ýagsa geçip bolanok. Kanallar deýkeşler dıkylyp işlerine musurlar dıkylyp her bir mikroplar we viruslar dürep epidemiýalar emerelýär. Ne şu Gurbanlyň siýasaty şu. İçki siýasaty. Pikir etmeň. Kanallardaky musurlar bilen Gurbanlyň içki siýasatynyň arasyndaky näýdi? Ýa gatnaşyk bar. Günden güne gatnaşyk bar. Şol etdiren ok. Şol pullary oğurlaya, şoň üçin ýa-ni munisipal jetler, JKH'lar, ýa-ni dompravlenlerde pul ýok. Şoň üçin olar işläp bilen ok. Olar seýdiren ok. Musur wagtyny çykarylan ok. Köçeli süpürlen ok. Ýene de tüweleme berekella korrupsiýany saklap gelýän, falsifikasiýa edýän molimlary. Şolar gidip hem polisda dejurny bolýarlar maşinlar bilen. Şolar gidip köçe tüpürýärler. Şolar bar dejurny ýa-ni spesnaz. Men şol dejurny spesnaz diýen, hemme zat edýärler. Multikasketler bar. Multi spesialist. Molimçilik diýen beýlik spesialistlary bar, köçe tüpürmek, ağaçlary, baglary, ýa-ni kraskalamak, polisda dejurny bolmak, operativ dejurny bolmak. Men bir zat düşünmek molimler. Siz niýeden öwrenýäňiz o zatlar? Siz pedagogik institutda diňe, ýa-ni türkmen dilini, molimçilik öwrenýäňiz. Beýlik zatlar niýeden öwrenýäňiz? Size beýlik zatlary ene Gurbanlyň siýasaty öwredýär. Ene bolmaly zatlar. Bolmaly zatlar bolýar. Ene şol Türkmenistanyň milli lideriniň alyp barýan siýasatynyň netijesinde bolan zatlar.
Türkmenistan milli lideri Gurbanly Berdimuhamedov ýazyp dürüjlüğüne de kezzapçylygy bahadır. Geçen 10 yılın içinde 58 kitap yazıp bütün dünyada maskara oldu. Inanın. Gelin ben size bir video görkezeyim. Şöyle de bu belirlenip geçiriliyor. Van halkıma soğuk dedi. Käder hormaty prezidentimizin çay melhem hem ilham kitabından çay işten ömrüm zaratly bölümünden eşitdirýär. Rowaşygyň mekany uruly. Biziň üçin garaşsyzlygymyň belli bakasy ýok. Häzirki döwürde sagaman ýaşaýyş, abadanlyk döwletimiziň baş maksadydyr. Dokuzuncu, dermanlary çay bilen içmek ziyanlydyr. Çayı şu qadağanlıklardan uğralyp içseňiz, ondan lezzet tap bilersiňiz. Eň esasy da çay ömrü uzaldyjy feriştedir. Yine bir idiotçuluk siyasatynyň ýa-ni netijeleri, hormatly vatandaşlar, siz gördüňiz. Aýsaň aýdyp bermeliler. Yine şu real prezident 58 kitap yazan milli lider. Egerde 58 kitap yazan milli lider hakyky kitaplar yazan bolsa, biz şu durmuşda ýaşamalylar. Täze şu kitabyndan, söýlemlerinden, uğurlardan, pikirinden uğur alıp biz häzir şu planetan deşik geçmeli. Biz öňe ýanky hemme dünýäden öňde barjy häzir kosmosda raketalar uçurup biz o ýerde kosmik stansiýa ýasamadyk. Biz häzir Aýa çykyp şo ýerde ýanky biziň kosmonawtlar ýürümeli. Egerde şu aýdan çyn bolsa, 58 kitap ýazyp halkymyzy öňe ösdürmek üçin ýazan bolsa, onda bir şeýle bolmaly. Ýöne gynansak da hemme zat ters bolupdy. Diýmek şu kitaplar nol, öýdem nol, bir derek kezzapçylyk, gapdyllyk ýazjak kitaplar ýazyp öz zat familiýasy goýup, ýa kezzapçylyk edip pullar şu kitapdan pullar ýygnap ýören ýa dürüjlükdäki kezzapyň biri. Bu ýanaşan uğruna kezzapçylykdan başga zat ýok. Bu ýanaşmadyk uğram ýok doýmaýsyn. Ine şu ýaly şunuň alyp bayan içki siýasaty. Ine Gurbanly Berdimuhamedow sport dünýäsinde, ýa sporty ösdürip diýip velosiped sürüp bir topak halky mezbur ýagdaýda tir aldyryp, çäre çykaryp, öňüne Guinness kitabyna girdi. Bu bir döwlet ýolbaşy üçin gülkünç idiot hereket. Bütün dünýä gülüşüň. Şu ýaly hereket Türkmenistan awra bermen gaýtyp awraýan gaçyrýar. Gelin men size görkezin bütün dünýäde şonu bellek geçýärler. Beýlik döwletler şunu berenne ýanky maskara material hökmünde berilýär şu zatlar ine hormatly vatandaşlar Bişkekde ýazylýar, beýlik ýerlerde ýazylýar, internet gözleseňiz köp makala bar. В Олимпийском городе в Ашхабаде был установлен новый мировой рекорд, самый продолжительный велосипедный парад по одной линии. Об этом сообщил официальный представитель компании Guinness World Records Şeyde Subashi Gemici. Yine şuraya adamlar öz fizik ýagdaýy boýunça, ýa bir üýtgeçlik edip ýa bir talant görkezip Guinness'a düşen bolsa, bu bolsa öz halkyna tir aldyryp, eşikleri gelip, oňa puluny töledip, olar köçe çıkarıp, şolun üstü bilen Guinness'a girýär. İdiotlukmu şu ya idiotçylyk dämi? Şol milli lideriň siýasaty mi? Elbetde siýasaty, ýöne idiot siýasaty. Yine vatan habarlarına men ýüzlenýän, şu zatlara üns beriňiz, milli lider diýeňizde iki oşokdyrynyň arasynda milli lider diň. Bolmasa maskara bolýar. Bolmasa inni halkam şu efirden soň halkam üstüňizden gülüp başar milli lider diýdi. Bu milli lider däl.
Şul kim milli lider mi başka adam? Yazın komentariyada hurmatly vatandaşlar. Çıkışını devam edeli. Yine kurban olayım. Yankı materyallarını seyredelim. Hurmatly vatandaşlar, siz inanmarsanız, men size bir zat aýdyn bolýyn. Hiç inanmarsanız ýöne özüňiz şol ýani hadisany ýatlasaňyz inanarsyňyz. Bir adam bütün dünýäde maskara bolup hiç tat bolmadyk ýaly. Yüzüni padoş edip çıkıp men birinji yer aldım diyen adam, men ýani çempion diyen adam utunman çıkıp bütün dünya özüni görkezýär. Ondan hemme şu ýerde oturan adamyň video kameralaryny, suratlaryny, emheme gözläp suratlary aýryp zat edip men çempion diyen adam. Men häzir görkezýän şol kadrlary ine at çapışykda ýykylyp maskara bolup finişe baryp bilmän, utunman, men birinji yer aldım diýip, men hemmeleri ýeňdim diýip 15 milyon dolar bayragy alan kezzap ine Türkmenistan'ın milli lideri Gurbanly Berdimuhamedov. Bu bir kezzapçılık hakikattan hem bütün dünya belli. Bunu ýaly kezzap hereketleri hiç bir döwletde ne de prezident ne de milli lider etip görmedi. Ine kezzap milli lider Gurbanly Berdimuhamedov şonu etdi. Indi men Türkmenistan'ın Türkmenistan'da yaşayan vatandaşlarıma bilenýän, kaçın siz milli lider diýeňizde içinizden kezzap milli lider diýin. Bulmasa öz-özüňizi anlaýan. Ine gelin şu video seyredelim, bir küçük parça video var. Bütün dünya belli boldy. Şu dünyada aýlanyp şu video. Bir topar utunçsuz kezzaplar daş döwrüne teýdi. Utunman. Götürüşi birinji bolup, ýani muny alyp ölüp ahranazma özleri bitire de şol işi. Ýok, bular ýani ılgap baryp Ine hormatly vatandaşlar, egerde içiňiz gyssa şol Евразия net na ruskum diýip bir kanal bar, şo ýere baryňda, şoýun kommentariýaryny okusaňyz, göňüňiz hoşal bol, gülüp ýykylarsyňyz. Ine bütün dünýä näýe baha berýär. Bütün dünýäň halklary, bütün dünýä adamlary şo ýere baha berýär. Ine bu bizim milli liderimiz, bizim milli liderimiň siýasaty, kezzapçylyk, paraxorluk, ýani alawçylyk, ýalançylyk, adam öldürmeklik, gyýza zorlamaklyk, triýekeşlik, ine şul bizim milli liderimiz. Şu milli lider diýip bolýarmy? Elbetde ýok. Öz-özüne milli lider adyny takan bir adamam şunu maslahadan bermedik. Öz-özüne milli lider adyny takyp, bu ýani öz oglunyň haklaryny ogurlamak üçin eden bir skemasy. Bu bir kezzap skema. Şoň üçin Gurbanly Berdimuhamedov
Yönöke bir kezzap. Bütün dünyada belli ölen. Şoň üçin muny hiç kim çağıran ok, munyň hiç kim salamlaşan ok, elini veren ok, Ýewropa döwletleri, Amerika döwletleri ýa-da ötün döwletler munyň gatnaşýanlar. Yaponiýanyň vice premierim öldü bolýan, oňa gidip ýanky öz Türkmenistanyň içinde bir topar adam ölenine hatta çıkıp öz ýanky nimedini, duýgusyny bildirmedi. O ýere gidip o ýerde ýanky bir topar zatlar berip da dedi. Şo ýerde özüni tiritdirip geldi. Şo ýer kezzap. Ölümde de kezzapçylyk edýär. Öz atasy ölenine, öz kakasy ölenine sadakalar halkyň gazabyny edip men sadaka berdim diýip çykyş edýär. Ine Gurbanly Berdimuhammedow, Türkmenistanyň kezzap milli lideri. Şu ýer kezzap Türkmenistanyň bütün taryhyna bolan näler. Gelin biz hormatly watandaşlar, men size ýene bir kısa video görkezýin. Aýtmaly zat köp Gurbanly Berdimuhammedow boýunça. Aýtsaň aýdy bermeli ýöne siz özüňiz görüp bilersiňiz. Hökman men size görkezmelär. Özüňiz hem internetde görülersiňiz. Ine mysal üçin bir men küçük video görkezýin, bütün dünya näme seredýär, şu näme baha berýär, näme material edýär. Президент-атлет, мощь своих мышц и глава Туркменистана Гурбангулы Бердымухамедов решил продемонстрировать прямо во время заседания министров. Они как раз обсуждали чемпионат мира по тяжелой атлетике, который проходит в стране. Удалось ли главе государства справиться с золотым грифом от штанги? Об этом и не только. Смотрите в нашем обзоре. Не политика единая. В этот раз Гурбангулы Бердымухамедов решил похвастаться своей спортивной мощью и сделал это прямо на рабочем месте. Президент с легкостью поднял подаренный ему золотой гриф от штанги, а министры то ли были настолько поражены, то ли скорее из вежливости аплодировали Бердымухамедову стоя. Он, кстати, не первый раз демонстрирует свои таланты. Например, поет и читает рэп. Hormatly watandaşlar, ine şuňa näme diýjek? Men käbä şuňa seredýän, şul ýaşlykda oýnap doýmadyk bir çağaçyk. Şul ýazyjy boljak bolupdyr bolýan, bolmandyr, prezident bolupdyr. Şul ýanky ralçy boljak bolupdyr bolýan, bolmandyr, prezident bolupdyr. Şul adam aýdymçy boljak bolupdyr bolýan, bolmandyr, prezident bolupdyr. Şol ýaly bir ýaşlykda oýnap doýmadyk bir çağaçyk. Käbä şuňa janymym ýanky nefsim agyrýar şul adama, şul adam psik taýdan yaran o. Şunu doktora öküdmeli. Bu diýen zatlary, görkezýän zatlary, bu edýän işleri Hudaý saklasyn. Ine inniki videoga serderiň şuňa da. Videoda ine Berdimuhammedow ýazsaňyz ine şu ýerde bir topar videolar bar, maskara videolar. Serdim. Şunu dewlet eden ok, men bilemok şunu kim etdi. Şoň üçin Türkmenistan döwletini biz maskara edemiz ok. Biz Türkmenistanyň çinowniklaryny, ýagny Gurbanly Berdimuhammedow özüne milli lider diýip kezzapçylyk üstü bilen alan statusyny şul adamy biz maskara edýär. Ýa şul adam Türkmenistan näde? Şul adam ýeke-tek bir adam. Ýurdu basyp alan bir kezzap jinayetçi. Ýöne Türkmenistan diýilmedi. Türkmenistanyň birinji bilen halky. Biz halkyny her wagt gowlaýandyr. Halka her wagt ýanky bilimler berýändir. Halka her wagt ýol berýändir. Ine gördüm. Serdim bir topor gülkünç videolar. İstenik videosunu alaýyn. İstenik videosunu alaýyn. Profesional ralçydan, ýanky şu at çapyşı ýaly utdy. At çapyşykda da bir topar profesional adamlar var, at çapýan. Ýanky şolu ýydan alyp şu utynça ýanky öňe ahyr uton soňum ýykylýar öýde. Şoň ýanky hakyky uton däldigini suwdedýär. Ine bu Gurbangulynyň ýüz keşpi. Ýüzü padoş, gülüp duran kezzap milli lider Gurbanly Berdimuhammedow. Tanış bolun. Hormatly watandaşlar, men şu zatlaryny hem size görkezýär. Biz sebäbi wagty geldi, biz Gurbanly Berdimuhammedowy eýýän çalyşmaly. Biz eýýän öz Türkmenistanymyzy gurmaly. Biz şul kezzapçylykdan, şul paraxorçulukdan çykmaly.
Ine egerde men netijelesem da hemme aydınlatdyrmy. Türkmenistan milli liderinin Gurban Berdimuhammedowyň alyp barýan içeri siýasatyna baha berip netije çykarsak, onda biz Türkmenistanyň milli lideri bolan Gurban Berdimuhammedowyň siýasaty Türkmenistanyň ulu siýasaty, siyasi, ykdysady we sosial katastrofa getirenini sudet bolýar. Şunuň alyp baran siýasaty Türkmenistan doğru meselede daşary ýurtlaryň arasyna masar etdi we içinde halkyň arasyna doğru masar etdi. Şu milli lidera aňyrda dursun. JKH-da ýa-ni bir dom problemine wezipetden başlygy edip wezipede bermeliler. Sebebi hiç hukukluk yok. Bu diňe keyp çekmekde dünýäň çempiony, keyp çekmekde, triyek çekmekde iň öňe giden usta. Başarat diýip bolýar. Muňa da bir baha bermeli. Käwagt maňa aýdýarlar, Murada, siz diňe tankid edýäňiz, söýýäňiz, siz diňe erwet zatdyrýaňyz. Ine gowuda da aýdýar. Keyp çekmekde Türkmenistan ýurdu boýunça dünýäň çempiony, mümkin dünýä boýunça. Men onu aýdyljakka dünýäň çempiony Gurbanly Kezzap milli lider Gurbanly Berdimuhammedow. Adamlar gıynamakda, paylaryny iýmekde, adamlaryň teýgaýlyklaryny ogurlamakda, pullaryny ogurlamakda, kezzapçylykda, neşekeşlikde, gıylarda ogurlamakda, biheppeçilikde, umumy öňüden kezzap. Ine şuňa ogurup gelneje siz üns vermeli. Ýa şuň hapa, duruş hapa. Muň ýüzüne serder ýaly, ýüzü padoş. Ýüzüne serder ýaly. Däl, şuň awry size ýakaýmasyn, daşda durmuşyň ýaly. Öýüňizde barsa da başga tamaga geçin. Siz bir ahal gelini, siz bir awry gelin. Bizim beýleki gelinlerimiz ýaly. Türkmen, Lewap, Mari, Balkan, Aşgabat, Daşow gelinler ýaly bir awryly gelinsiz. Beýtmäň, görünmäň şuň ýaly. Ýyzynyň hiç wagt ýörmeň. Ýyzynyň ýörseňiz, siz hem kezzap ýoluny ýürediňiz bolýar. Serdar Berdimuhammedow maslahat. Siz hem düzürüňizni, sizde intek şans bar. Munna şansam ýok. Psikitadan kelleri giden kezzap. Näme diýänini bilen o. Köşkde ýygnak geçilen köşkde. Triyep urup stoluny kellesini ýa stolu goýup ýatyk galýar. Soň turup kakajan taşlyýajaň diýär köýne dostuna. Ýör gidip çekelläy, ýüregi düşdi. Gidip gıylarap kep çeker. Ine Türkmenistanyň kezzap milli lideriniň hem siýasaty hem durmuşundan bir kiçi gıytgadyk ýa-ni material. Hormatly vatandaşlar, men aýtjak bolýan zadym, Türkmenistan milli lider Gurban Berdimuhammedow öz bir kanun, idiotik hereketlerini biz besetmeli. Onu tutsak etmeli. Ve eden haramlıklarını, paraxorluklarını ve idiot hereketler için Türkmen halkının önüne cevap verdirmeli. Bu paraxor kezzap milli lider, diňe biz Türkmen halkı cenayede çekip biler. Başka adam şu milli lideri, kezzap milli lideri cenayede çekip bilmeýär. Şoň üçin bizim hemmemiz birleşmeli. Öz aramızdaky kiçik ýa-ni problemleri ýadymyzdan çykarmaly. Biz birleşip görüşmeli. Biz öz vatanymyzy elimizde almaly. Her adam siýasata goşulmaly. Her adam jemgyýet işlerine goşulmaly. Her adam öz haklaryny we borçlaryny bilmeli. Öz haklaryny gorap bilmeli. Her adam çağlaryna, maşgalatyna haklaryň badyr. Maşgalada da, köçede de, hem ýerde de sen döwletde ýaşaýan, şu döwlet Türkmenistan döwleti. Ol kezzaplar sertme, haklaryň badyr diýip öwretmeli. Biz haklarımız bozulsa nägeliklerimizi bildirmeli. Hökümetin halkyň önüne düýpli, ummasyz borcu vardır. Biz talep etmeýän soň ol borcuny unutdy da diňe haklaryny ulanyp bizim haklarymyzy ýedi. Ine şoň üçin men hemmäňizi çagyrýan hormatly vatandaşlar, şu kezzap milli lideri seretmeň. Serdar Berdimuhammedow o hiç kim Rabakov. Biz öz vatanymyzy elimizde almaly. Hormatly vatandaşlar, şunuň bilen men öz kiçik gepleşigimi mutarýan. Siziň hemmäňize birinji bilen men Ramazan aýyňyz bilen gutlaýan we Ramazan aýyna edýän dogalaryň Allahyň eşdin we siziň arzularyňyzy kanagatlansyn diýip size arzu edýär.
Biz hükman yeňer. Bizim başga ýolumuz ýok. Sebäbi bizim arkamızda hem adaletlik hem doğrulçuluk. Doğrulçuluk, adaletlik her wagt ýalňçylygy ýeňer. Sag bolun, indik gepleşikler çeldi.